Hoş geldiniz aýtýakly tamaşaçylara birlenji bernameye hatyň etegine hoş geldiniz. Bu bernamada her näme sözüňiz, intikadat, pişnadadyňyz bolsa bername Çopon TV'den aýdyp bilýäňiz. Wagt ellen bermäli, owalky zeňi eşdeýliň. Alo. Salam, hoş geldiniz, aýdy beriň. Bername Çopon TV'mişi? Hawa etdiler, aýdy beriň. Her nämede intikadat, pişnadat diýip durum. Her nämeden kepleseň bolýarmy? Hawa her näme aýdasyň gelse aýdy ber. Şu hällim bäri biziň bargymyz gal 2 sagat boly gat bolany. Bir mes'ul brat ýetişmenläm şoňa. Özüň her näme diýen Çopon TV'ň bartyny her näme aýtsaňyz şu bernamada aýdy bermeli. Onja bolsa şu birden jeşilwary goýup duruňyz, gora kesinat diýip. Şoňa şerketçik bolsaň pul bermelmi? Yok, öwümizdäki jeşilwary gora keşiden hiç kimden pul alınmaýar. Ýönekeji şerket edip bilýärler. İnşallah cevayizimiz de milyoni her kime nesip bolsa inşallah şoňa çykar. Näze bolýar? Eger biz şerket konendele pul bermeýän bolsak, siz pul almaýan bolsaňyz, onda näze Hudaý ýolunu işlep jaýzy goýýaňyzmy? Hop, bu gurugyna çanyňa görä, ştadyň kadrdançylygy diýek sponsorlarymyzdan ki gelip jeşilwarydan himayet etdiler. İnşallah şerket konendelerimiz de gowy sponsorlarymyz ki hemmetçi türkmen himayet etdiler, gowy follow etdiler page'lerini ki bir gowy jeşilwaran urukdurar ýanyk. İnşallah jaýzalarymyz milyoni ki hemmetçi de inşallah öz türkmenlerimize çykar ýanyk. Bolýan hoş. Hoş, Allah ýarıňyz bolsun. Han goraýl ikilenji deňeş deýliň. Bername Çopon TV hatyň etegine salam aýdy beriň. Alo? Salam aýdy beriň, sesiňiz eşdilipdi. That means biz Çopon TV'nin yok yaklan tamaşaçysının birisi birden intikadi sazende edecek böyle mecli kıyınıyor mu? Öz yerindeydi batın. Yani birden de yok. Seni ayırıp yerine başka bir nefere gelmeli Bername. Elin ağırmasını eden intikadi sazendeňe ýöne birden soragam, men aýryp kimi getirdim men yerime, tanıyan adamyň mamy? Bir nefere gelin bir iyidilladım malsın, bir göredem bir yoksun. Meni isteňize günlerdiğine kel öýerine. Hey, uram işlenker adam aşy. Başlan ýöne siziň sesiňiz hey uram tanış gelýärsiz, özüňizi tanıtyryp bilseňiz, nerden weň urýan aýdyp bilseňiz minnetdar boljak. Oui, that alo? Alo, müzi sesin gelmiyor. Anton bilmiyorum, neyim? Alo, ses gelmiyor. Alo? Ey hawada tamaşaçylar, eliňiz ağırmasyn intikad sazendeňizden gideýliň üçlenji zeň eşdeýliň. Salam aýdy beriň. Alo, Çopon TV'nin bernamasyny dogry tutdumyş manany, he? Hawa, dogry tutdyňyz. Bername Çopon TV hatyň etegine aýdy beriň. Sesiňiz eşdilipdi. Zat, öňçäden aýtjak bolýan şeýle bir peşnahat mı intiran nämeňizki bernamagyň adyny öwrediň bir awraýsat goýuňdy. Öňçä eşden men petüň etegine aýdy beriň diýen ýanyk bunu bir şuna bir atdan gapşan ýanyk bir emillat goýdan. Bernamaň ady hatyň etegine. Eger başga sözüňiz adyňyz bolsa aýdyň, ýoksa bunda biz berresi ederiz, öwretmer bolsa öwrederiz. Duran gafetme, gurun martma. Müzi gojetdi kulağas, birden sana peşnahat diýelim. Şol merjek bolan, eger sen işin etsen ha, lap bernamaňy tarakky edip, dinle şurup, lap öwe gider, qırar ha, qırýanda. Şu dogmaň içinde birden zaman bernamaňy. Şonu bara garşa çağırın bernamalaňy da lap pul barsyny berin jüzüne ursun köýp edip, bernama barsyny oýnasyn, lap köýp edip gözläp durýar. Barnamaňyz lap tarakky eder ha. Menden işte eger şunda etseňiz kam pul berseňiz, lap bernamaňyz uçup gider. Şonu aýdyn edim men. Eliňiz ağırmasyn aýdan peşnadyňyzdan ýöne sesiňiz hey uram tanış gelýär, öňe tanıtdyrsaňyz minnetdar boljak. Ey hawada, qat bol tamaşaçylar aňyrdan hop geçeýliň bundan gideýliň 4-nji weň eşdeýliň. Salam, hatyň eteginde aýdy beriň. Maňa çynça sesim eşdilýär, açan kap ýaly. Eje şu sesim eşdilýär. Alo diýdi başlady aýdy we ştadan kepil sesim gitdi. Alo, sesim eşdilýärmi? Salam daýdy, hawa eşdilýär, aýdy beriň. Şu açık bolýan şu täze ýaş gelýärden käm beýnamy bejerin. Owola diýýärli milletin pahy oğluny ýalyn alyp özüň oklaýarly üstüne odam da gelýärli bir çaýsy nahar goýmaýarly. O milletin oğlunyň öýüne bir gaýnaly ýetişmeýärli, bir gowma halin diýip geleni akly. Nahar bir çykdymy bir şey bilmeýärli. Ýöne milletin oğluny horlap ýärli. Açyk bolýan şeýle satylmaka ene dädiler, şeýle öwretsin. Çaytun abi şimen bilgiye yöne yaşken gelin bol kubede odam kaynağına ululmalı biz ululmalılar kim bir yeri bir akıl doğsun yöne geliyeli oğlancık yani aşağı koydun yukarı koya vaa vii vadi bir asbab bazı de o noktada oynaptıracak hiç yaş geliyeli şeyli olmam bizim ödümü öyle kadimde oğlan arkamızda yattık, buğday yağını yattık, keçet yattık, dokma yoğurt yattık, kapçanlık yoğurt yattık.
İyi eti ve yakıp ta gün yaşayınca giyeceksin yani işleyecek. İnneki gelen şeyler birden anne başamayarlar. Şeyler yetişmeliyim ha. Ben ama varsın beceriyorum şeyler korkudum da. İnşallah daýda bejerer diýeni siziň içiňizde hey görem ot ýanakda gelinen. Ot bolup da haydi. Sizin de içine odalar bir yani aynı bir yaş düşümsüz iyi bir iş başarmayan mıstık gelin tataşta size içiniz odalarda ne mi? Bu yani hoş. Ne pişarım halde. Doğman için bana pişarcıyım hanım mı? Hoş Allah ýarňyz bolsun daýda inşallah bu baradanna bernama bejerer. Hop geçeýliň gideýliň inniki deňimiz eşdeýliň 5-nji deňimizi salam aýdy berin. Halo sesim eştilýärmi? Hawa gelji aýdy berin sesiň eşdilipdi. Eyvah gördüňmi näme diýdi? Gaýna gelip diýe. Eyvah Hudaý saklasyn utan hıçalar çekdi ya kefinden. Gelen milletin oğlum yalan allap özüň oklapdyryn diýe. Towa takdir Hudaý jany. Hamanysyň da öz oğlu padşah ýanyk her näçe erri, turrup, çurrup, her näme kelkeçel bolsa gelip bize sataşýar. Ahyrynda da gelip milletin eşdiýe, milletini goýýar bize. Binäçe bolly. Hudaý jany, ey o dünýede ne hıçaly çekmeýem. Öler tatyýmyýarmyş he? Näzirek bolýar? Barkyt öz ýaşaýyşyň, öz äriň, öz ýaşaýyşyň merek bolýar. Şi nämet ýerliş geliniň, ýer ýaşaýyşyny nämege ýe, näme ýe, nilik gidipdir satla berek bolly medeniýeti. Men kempeýne emaýetes täzegellik adetçik. Bolly, inne bolly medeniýeti. Minne iş tatdyýdyrmermi? Gelje bir çık ýuwaşrak bir dem alyň. Başga diýjek kefiňiz ýok bolsa siz beri hoşlaşaýyň bu uruşa ýady ýaby barşy berek. Dur men birçe diýjek kefim bar. Qarry. Hawa tomaşaçylar çasymrak biz bernamamyz dowam etmeli ýanakda. Biz gidip barşy berek uruşa ýazjak bolýar. Inniki bernama açallyň hoş Allah ýarňyz bolsun.